Agdy birlik görnämeden başlanýar. Oja rotly türkmen ocağındanmy, mele myssyk nanly saçağındanmy, mehr doly ene ocağındanmy. Afudalyk görnämeden başlanýar. Pederleriň pähim paýgazyndanmy, käbeliň zürýada ihlasyndanmy, ýagşylyň ömürlük mirasyndanmy. Jewitlilik görnämeden başlanýar. Türkmenimiň milli sünnetyndanmy, insanyň insana hormatyndanmy, watanyň milemez kuwatyndanmy. Agdy birlik, asudalyk, jewitlik bir-birine sarsmaz sütün arkadyr. Dostluk dogunlyga hormat sarpadyr. Yurdy Türkmenistan adyl halkly ülkedir. Beýik garaşdyrlyk bayramymyz gutly mübarek bolsun. Ata watan Türkmenistan güllesin. Boşy meniň Baý Gögünüm atly kitabymdan alındy. Köp sag bolun.